Balkan vilayetinde geçen yıl ayal gyzlarda geçirilen mejburi medisina barlyklarynda ýokunç keselleriniň bardygy anyklanan zinanlara Sewitin howuzlarynda suwa düşmek gadagyn edildi. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 25 aprelde Sewitden maglumat berdi. Şu günlerde howanyň gyzmagy netijesinde Sewitin gepik howuzlarynda suwa düşmäge barýan adamlaryň sany artdy. Ýöne howuzlara suwa düşmäge barýan aýal gyzlar täze talap bilen ýüz-ýüz bolýarlar. Ýokunç keselleriň bardygy anyklanan zinanlar howuza goý berilmeýändiklerini bilip galýarlar. Dip ýagdaýlardan habarly Balkanly denan anonim şertde gurrun berdi. Döwlete değişli howuzlaryň girelgelerindäki jogapkär işgärler 18-60 ýaş aralygyndaky aýal gyzlardan geçen ýyl tawşyran saglyk barlyklarynyň netijelerini görkezmegi talap edýärler. Olar aýal gyzlara bu saglyk barlyklarynyň netijelerini özleriniň maşgala lukmanlaryndan almalydyklaryny aýdýarlar. Eger barlyklarda aýal gyzlarda ýokunç keselleriň bardygy anyklanan bolsa, onda jogapkär işgärler olary basseýnde suwa düşmäge goý bermeýärler diýip Balkanly denan bellidi. Onuň tasdiklamagyna görä jogapkär işgärler vilayet saglygy goraýyş müdirliginiň buýrugyny görkezip gadançylygyň sebäbini bu aýal gyzlaryň beýle kirayetleriň şol sanda çağalaryň saglygyna yaramaz täsir edýändigi bilen düşündirýärler. Ýatlasa geçen ýylyň tomuz paslynda Türkmenistanda häkimetler ýurduň aýal gyzlarynda uşdan tutma diýen ýaly mejburi medisina barlyklaryny geçirdi. Habarçylarymyz bir näçe aý dowam eden barlyklaryň çäginde aýal gyzlardan gan mazok alınıp mammografiýa we ýatgyda ultrases barlyklarynyň geçirilendigini aýdypdylar. Şonda yerli lukmanlar hökümet meýilnamasyna salgylanyp barlyklaryň geçirilmegine Türkmenistanda aýal gyzlaryň arasynda onkologiýa keseliniň ähli görnüşleriniň aşa köpelmeginiň sebäp bolandygyny aýdypdylar. Barlyklarda ýokunç keseliniň bardygy anyklanan Balkanly zenanlara häzir welaýatyň şifahanalaryna saglygyny dikeltmäge hem ruhsat berilmeýär. Sebäbi welaýat saglyk goraýyş müdirligi saglyk işgärlerini bu aýal gyzlara ýollanma ýazmagy bermegi gadagyn etdi. Dip ýagdaýlardan habarly Sewitin saglyk puwdagyndaky ygtybarly çeşmämiz aýtdy. Azatlyk bu ýagdaýlar barada vilayet saglygy goraýyş müdirliginden resmi tesbir alyp bilmedi. Bu barada ýurduň saglygy goraýyş we derman senaty ministrliginiň resmi web-saýtynda hem hiç ýyl maglumat göze ilmeýär. Bu aralykda habarçymyz Sewitde ýokunç keselleriniň bardygy anyklanan aýal gyzlaryň sanyny we olarda anyk nähili keselleriň üstüniň açylandygyny häzirlikçe anyklap bilmendigini hem aýdýar. Ýöne ol täze çäklendirmäniň netijesinde ýokunç keseliniň bardygy anyklanan zinanlaryň Sewitin tas ähli howuzlaryna girmekden mahrum boljakdygyny belliýär. Ol munyň sebäbini vilayetdäki howuzlaryň tas ählisiniň döwlet eýetçiliginde durýandygy bilen düşündirýär. Bularyň arasyna Türkmenma şäherine sport toplumynyň Balkanava şäherine futbol stadionunyň we su sport ýapyk binasynyň howuzlary, Şilede Avaza şifahanasynyň Gämi Şamekan Bagtyar, Türkmenmaş we Çarlak mihmanhanalarynyň howuzlary bar. Bir sagadyna 25-100 manat aralygyna töläp bu howuzlardan peýdalanyp bolýar. Dip habarçymyz bellidi. Azatlyk ýokarda beýan edilen ýagdaýlar barada agzalan howuzlaryň jogapkär resmiýetinden tesbir alyp bilmedi. Türkmen paýtagtynyň haýwanat bagynda canly jandarlaryň erbet şertlerde saklanýanlygyny, olaryň hordugyny we uğruna kadaly seredilmeýänligini tebigaty goraýan yerli aktivistler habar berýärler. Azatlyň habarçysy paýtagtyň daşynda Köpetdagyň golanynda ýerleşýän Milli Ýawany Tebigat Muzeyi diýilip adlandyrylýan haýwanat bagyna baryp gördi. Azatlyň habarçysy haýwanat bagynda haýwanlaryň saklanýan häzirki şertlerini elhänç diýip häsiýetlendirdi we olara häkimetler tarapyndan ýeterlik üns berilmeýänligini belledi. Men kalbasa böleklerini ýanym bilen getirdim we ýolbarsa zyňdym. Ýolbars destine olary açözlük bilen ýydy. Janawara gaty rehmim geldi. Dip habarçymyz aýtdy. Haýwanlary goraýjy aktivistler haýwanat bagyndaky problemalaryň köpden bäri dowam edýänligini aýdyp häkimetleri hereketsizlik taýplaýarlar we aýgytly çäreleriň ýoklugynyň esasy sebäpleriniň arasynda korrupsiýany agdaýarlar. Korrupsiýa birinji ýerde durýar. Haýwanlar ýyda ýetmezçiliginden, imitlenmezlikden we saklanýan şertleriniň erwetliginden ejir çekýärler. Olaryň dol ýatdan çykarylyp asla ýydyk edilmeýän halatlar hem bolýar. Şeýle de bolsa yerli häkimetler zerur çäreleri görmek islemeýärler.
haýwanat bagy öwreniş we güýmenji mekanlarly ezirli bir ýere urildi. Dip Aşgabatly haýwanlary goraýjaýdar. Azatlyk bilen anonim gürleşen aktivist haýwanlary ýyda gedilmezligini sebäbi haýwanat bagynyň mali öpçünçiliginiň gowşaklygy bilen däldi, pulun maksady laýyk sowulmazlygy bilen bagly diýer. Gorugsyz haýwanlaryň uğruna seretmeň ýerine ellerindäki mümkinçilikleri öz wagtlar üçin ulanmagy makul bilýärler. Dip Aşgabatly aktivist aýdýar. Haýwanlaryň ýagdaýyna üns berilmegi uğrunda tagalla edýän ýene bir Aşgabatly döwlet haýwanat bagyny maliýeleşdirmäge serişdesi bolmasa, muny boyun alyp haýwanlary halas etmek üçin başga bir çäre görmeli diýip hatap edýär. Yurtda ýiti ykdysady krizis, hökümet adamlaryň meselesini çözmäge ukypsyz. Beýle ýagdaýda haýwanlary saklandan, olary getirilen yurtlaryna, ýabany tebiğata goýberseler ýa-da başga yurdun haýwanat baglaryna geçirseler gowy bolar. Dip Aşgabatly ýaşaýjy haýwanat bagynda gören zatlar barada gurrun berdi. Azatlyk radiosu Milli Ýabany Tebigat muzeýiniň wekillerinden resmi maglumat alyp bilmedi. Azatlyk Aşgabatdaky habarçylary paýtagtdan 30 kilometr uzaklykda Gökdere etrafynda ýerleşen Milli Ýabany Tebigat muzeýine ýagny Aşgabatyň haýwanat bagyna barmagyň indi kynlaşanlygyny, munyň üçin ýörite ruhsatyň alynmalydygyny aýdýarlar. Jana Tebigatyň muzeýiniň ýerleşýän ýeriniň arkada şäheriniň çägine goşulanyny sebäpli bu çäkde bolmak üçin ýörite ruhsatnama soralyp başlany. Häzir Pöwride we Jülge uşşele tarap çatyrygyň golaýyna gödäwçilik nokady goýulypdyr we arkada şäher tarapyna ýekeje ulaw goýberilmeýär. Ruhsat berilse Tebigatyň janly muzeýine piýada barsa bolardy. Ýöne gödäwçilik postundan diňe piýada geçmek üçin 200 manat para soraýarlar. Dip yeni bir habarçymyz aýdýar. Aşgabatyň haýwanat bagy barada Türkmen medeniýetinde soňky ýyllarda çap edilen maglumatlarda onuň mehmanlary gyzykly we peýdaly wagt geçirmäge çagyrýanlygy habar berilipdi. 40 hektara goly giň meýdanda ýerleşen haýwanat bagynda Gyzyl kitapda görkezilenleri goşmak bilen 250-den gowrak haýwanyň bardygy, giňişligiň guşlary, ýyrtyjylary we beýlekleri öz içine alýan 5 sany esasy sergi zowlugyna bölünýänligi aýdyldy. Ozalky ýyllarda haýwanat bagynyň ýokunç keselleriň ýaýramagynyň öňüni almak üçin ýapylyp 2022-nji ýylyň aprel aýynda gaýtadan açylanlygyny Türkmen medeniýeti habar berdi. Aşgabatly haýwanlary goraýjy aktivistler haýwanat bagyndaky şertleriň erbetligine ençeme wagt bäri üns çekip gelýärler. Fevral aýynda Janly Tebigatyň Milli Muzeýine baryp gaýdan habarçymyz haýwanlaryň halynyň alada döredýänligi, olaryň yaramaz şertlerde saklanýanlygy barada maglumat beripdi. Ol haýwanlar üçin gurulan gözenekleriň diňe käbirinde birlän ikilän tukat haýwanlary görse bolýanlygyny, galanlaryň boş duranlygyny, haýwanlaryň sanynyň juda azdygyny, arasynda ölenleriň hem bardygyny aýdypdy. Hususan da diri pıştıllaryň arasynda ölen pıştıllaryň gatap galan jesetleriniň köpdigini, hem olaryň wagtynda ýygnalyp alynmaýanlygyny habarçymyz fevral aýynda görenler barada aýdypdy. Mary welaýatynyň Mary şäherindäki atçylyk sport toplumunda öňümüzdäki ýekşenbe güni bellenilejek Türkmen bedewiniň milli bayram münasibetli köpçülikliň mejburi çäreleriň ýeni biri geçirildi. Döwlet telewizionyna reportaj taýýarlamak üçin geçirilen çärede idare kärhanalaryň işgärleri we orta mektepleriň okuwçylary ençeme sagatlap günüň aşagynda durup el çarpmaly boldular. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 25-nji aprelde Sewitden maglumat berdi. Bedew at aýlawynda geçirilen uly çäre mugallimlaryň, lukmanlaryň, bank işgärleriniň we okuwçylaryň ýüzlerçesi gatnaşdyryldy. Adatça bolşaly olar milli egin eşikli geldiler. Diýip ýagdaýlardan habarly büdjet işgäri anonim şertde gurrun berdi. Türkmenistanda Türkmen bedewiniň bayramy 1992-nji ýyldan bäri her ýylyň aprel aýynyň soňky ýekşenmesinde bellenilýär. Bu ýyl bu sene 28-nji aprele gabat gelýär. Bu sene münasibetli döwlet telewizionyna reportaj taýýarlamak üçin geçirilen çärede gatnaşyjylar ençeme sagatlap günüň aşagynda durup şowhunly el çarpmak we baýdaklary galgatmak ýaly talaplary ýerine ýetirmeli boldular. Sewitde howanyň temperaturasy 30 gradusa çenlik etýän şu günlerde bu ýagdaý büdjet işgärleriniň köpüsinde nägilelik döretdi. Olaryň arasynda nägileliklerini öz edara ýolbaşçylaryna açaçan beýan edenler hem boldy. Mugallimler, lukmanlar, banka işgärleri öz işimizi yerine ýetirmän günüň aşagynda hiç kime gerek bolmadyk çärede durmaly bolýarys. Şu düşürilýän syomkany hiç kim görmeýär. Döwlet telewizionyny görýän hem ýok diýip öz nägileliklerini ýolbaşçylaryna beýan etdiler. Ýolbaşçylar bolsa işlejek bolsaňyz bu zatlara çydamaly bolarsyňyz diýip jogap berdiler.
Dip büdjet işgäri şaýat bolan ýagdaýlaryny gurrun berdi. Adatlyk ýokurda beýan edilen ýagdaýlar barada yerli häkimetlerden tesbir alyp bilmedi. Ministrler kabinetiniň şu aýyň başyndan bäri geçirilen mejlislerinde değişli resmiler şol sanda Mary welaýatynyň häkimi Türkmen bedewiniň milli bayram münasibetli Sebitde geçiriljek dabaraly çäreleri ýokary derejede guramak üçin değişli taýýarlyk işleriniň geçirilýänligi barada hasabat berip gelýärler. 24 Aprelde Prezident Serdar Berdimuhammedow Türkmenistanyň prezidentiniň Ahalteke Atçylyk toplumynyň edarasynyň 4 işgärine Türkmenistanyň ad gadanan atşnasy diýen hormatly ady dakmaldygy barada karara gol goýdy. Türkmenistanda ýurdun media serişdeler tarapyndan halkyň milli buýsunjy häsiýetlendirilýän bedewleriň şanyna her ýyl döwlet derejesinde uly toý tutulup dürli dabaralar geçirilýär. Bu çärelere edara kärhanalaryň işgärleri, studentler we okuwçylar mecburi gatnaşdyrylýar. Çäreleriň aglabasy döwlet telewiziýasy üçin öňünden ýazygy edilýär. Adatlyk bilen söhbetdeş bolan türkmenistanlylar bu çäreleriň köplenç görgü bolýandygyny, inçime sagytlap suwsuz we aç saklanýandyklaryny, käte çäreleriň aşa ysy ýa-da sowuk howada geçirilýändigini onlar çegedek gurrun berdiler. Abaşanyň prezidenti Joe Biden Senat tarapyndan kabul edileninden bir näçe sagat soň gijiktirilen harby kömek hukukçysy baradaky kanun taslamasyna gol çekdi we Abaşanyň berýän harby kömeginiň ýakyn bir näçe sagatda ýene Ukraina tarap akyp başlajakdygyny aýtdy. Amerika Ukrainanyň söwüşini dowam etdirip bilmek üçin zerur zatlary iýerer diýip Biden 24 aprelde kömek kanunyna gol çekeninden soň ak tandan eden çykyşyny aýtdy. Biden bu kömek hukukçysynyň Birleşen Ştatlaryň we onuň ýaranlarynyň Ukrainany Rus goşunlaryna garşy alyp barýan söwüşini dol gollaýanyny görkezlendigini aýtdy. Ol Russiýanyň prezidenti Vladimir Putin'i nazarda tutup bu kanunyň tasdiklenmeginiň biziň Putin'e garşy durýanlygymyzy görkezmek üçin möhüm ähmiýeti eýe bolanlygyny bellädi. Öňümüzdäki bir näçe sagatyň dowamyny howa gorunç ýaraglaryny, artilleriýa ýaraglaryny, raket ulgamlaryny we sowutly lowlary iýerip başlar sep Biden ýükleriň haýyl etmezden iýerilip başlanmagyna esewan boljakdygyny hem sözüne goşdy. Döwlet departamenti 24 aprel günü giyişlik Birleşen Ştatlaryň Ukraina öz çägine ulanmak üçin uluk aralyk raket ulgamlaryny iýerenligini we bu ýaraglaryň şu aýda ýurda eltilenligini tasdik etdi. Ukrainanyň prezidenti Volodymyr Zelenski Bidenyň geçen ýylyň aýagyndan bäri Kongresde saklanan we gaty zerur harby kömege ruhsat berenligi üçin minnetdarlygyny bildirdi. Her kim näme diýse-de biz adamlaryň janyny Rus hüjümlerinden goramak üçin zerur bolan gollawlary alýar sep Zelenski X platformasynda aýtdy. Soňky bir näçe günüň dowamynda biz öz Amerikan dostlarymyz bilen ähli derejelerde işleşip bu bukça öz söwüşçülerimize zerur bolan anyk ýarag görnüşleriniň goşulmagynyň aladasyny diýärsip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Biden bu bukçanyň diňe Ukraina howpsuzlygyna däl hem Ýewropanyň howpsuzlygyna, şol sanly Amerikan howpsuzlygyna goýulan maýa bolanyny aýtdy. Ol egerde Kongres tijenip Ukraina üçin zerur bolan kömegi bermedik bolsa, bu ýagdaý NATO nädogry signal iýererdi diýdi. Gözüňe getiriň. Häzir tijenip Ukrainany gollamaga derek şowsuzlyga uçuran bolsak nähili bolardy. Gazanlylan üstünlikleriň ählisi çagşap başlardy. NATO'nyň agdy birligi gowşardy. Milli howpsuzlygymyz gep gurrunsyz pese gaçar diýip prezident aýtdy. Bu kanun taslamalary wekiller öýüne bir näçe aýlap saklandy. Ýöne palatanyň respublikan ýolbaşçylary geçen hepde olaryň sesi goýulmak üçin zerur bolan çäreleri görmek kararyna geldiler. Netijede bu kanun taslamalary 20 aprelde kabul edilip soňra senata berildi.